Ey musulman dinle sözümü. Bir din, Allah'ın rızası, bir musulmançılık, bir arassalık, bir zülal, bir päkligi bilesin gelýän bolsa, şoňa içine giresin gelýän bolsa dinle sözümü. İslam dininde, musulmançılykda gaty hormatly zadyň biri näme? Musulmanyň niyeti. Namaz okujak bolsaň niyeti dilýär. Arada tutacak bolsaň niyet edilýär. Ýöne açyk etseň roza bolmaýar niyet etmeseň. Ýöne eňil galanyň men namaz bolýar niyet etmeseň. Ýok. Zekat bolýarmy? Bolmaýar. Hac bolýarmy? Bolmaýar. Senim hotelle duqan, çay su içýän, ýoldaşlaryň men niyet etýän, ýerekçek dip Kâbe-i Muazzama, Kâbe-i Müşerrefe, Kâbe barýan dip niyet etdiň. Näme üçin ýolda badara güýmenýän onda? Kâbe yetip bar ýakan bir zady görýän, hamany ogulgydyň ýa öýüň bir saňa bir sagat ýa bir zat getir diýipdir. Kâbe yetip bar ýakan we bir sorak görýän duruň diýen hac ýoldaşdyry girip çykýan ol magazyny sen ol niýet etdiň hem Kâbe barjak diýip. Näme diýip öz niýetiň özüň maskar etdiň. Beýtmäň janyny ogullam. Ýolda tukana sawulmaň. Barjak bolsaňyz namazdan soň bar.